Hemmäňize salam, gowmy ýagdaýlaryňyz? Inşallah gowudyr. Bu gün Tailandda birinji günüm. Hatýaý diýen şäherinde aýlanýas. Bir günlük Hatýaýda galdym we mundan soň Phukete geçýäs. Bu gün bolsa motor kiralap, ýagny motor arenda alyp, Hatýaý şäherini agşama çenli gezýäs. Onda näme, wideomdan daşlaşmaň, gowy ýerlerini görkezmekçi size. Hemmäňize salam. Şu wagt turdum sagat 8. Bir zadyň-a sesi bar. Guşmyka diýdim, bilemok. Düýn bärde galdym. 4 kişilik gyzlaň odasy. Hiç kim gelmedi, ýekeje özüm. Hezil edip dynç aldym. Gowy ýatypdyryn. Galýan ýerimizde ertirlik naharynam berýärler. Şol bahaň içinde. Ikisi süýji, bulam duzly diýýär. Ilk göremok entek. Ony çaý berdi, banan berdi. Şeýle çöregi gyzdyryp berdi, bal zat getirdi. Çaýy gowy eken. Bu duzlurak, süýjüräk. Bu-da gidiljek gowy ýerler barmy, nire bar diýip soradyk. Or you can take a สองแถว Oh, Gülü bezäp goýupdyrlar welin bu Bikem aýtýar, Bulary iýseň bolýarmy diýip iýjek. Sour not eat. Bular iýme diýip. The, the Why smell you is eat? the, the, the smell. Why you eat? Try to smell it. We go to hospital. Otyr o güli o iýmem iýme iýme diýip. Gül iýilýär diýýär, It's like, iýip otyr o güli. it's like a salad. Bezäp goýupdyrlar. The everything in the in the food. Yes. So it's Sundanese. So it's kind of leaves, leaves, sunflower. Flower? Yeah, it's eat, eatable. Good? Yeah, some good, some sour. Okay. But Turkey, jam. Yeah. Jam, you know jam? Şu wagt motor arena almana geldik, kiralamana geldik. Tomorrow this time. Or tomorrow. I think it's good better. It's a big one. Okay, good. Yeah, for you it's good in the back. Okay. This one is too small. Yes, yes. Şu wagt motor zat etdik, kiraladyk. 250 baht. Şuny 7 dollar zat bolýar. 2 bolup bölüşýär soňam. 3,5 dollar. Gymmadrak. Şeýle dakdym muny. Enjoy. Yes. Bäriniň tok simleri şeýle garyşyk. Meň kellämdäki pikirler ýaly garyşyk. Bir girseň çykyp bolanok. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too Wow! Oh my god. Wow. Gaty owadan. Gaty owadan ýa. Tailandyň Hatýaý şäherinde şular ýaly owadan ýerik geldim. Wow. Gaty owadan. Ýokardan synlamaly. We Tailandy ýokardan görnüşi gaty owadan. Şu ýoldan geldik. Wow. Aýtjak zadym ýok, ýani gaty owadan. Tailandyň köpegi Ýa bar ýa Tailandyň köpegem bir hili zat gelýär maňa. Naşyja gelýär bir hili. Adamlara şeýle gowy görünýär birinji günden. Köpegem şon ýaly bir hili gowy gelýär. We bärik motor bilen geldik. Ýene-de bir başga ýerine gidip barýas. Geliň onda beýleki ýerik gideliň. Motoram Wiki ulanýar. Men biraz gorkýan ulanmana. Bye bye. Meni goýup gidip barýar awy. Şeýle şörik geldik. Adyna bilemok welin. Wow. Tailand. Gaty owadan. Bäriniň adam neme eken öwrüp gördük welin çaý, kofe zat içilýän ýer diýýän bir zat diýýär. Bilmedim nirde içmeli kofýany. Şu taýda içmelimi bilemok. Belki ýapykdyr. Şörleri kiçiräk alan ýöne. Ýöne görnüş gaty owadan. Şeýle. Wow. Şu wagt motor deňejek bolýan. Vay be. Şu wagt ýoluň ugrunda ybadathana gabat geldik. Ony çekmek isledim. Şeýle we ta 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 tam. Şular ýaly gaty owadan. Gaty owadan görünýär ybadathana. Elbetde içine girjek däl, sebäbi şortly zatly sylagsyzlyk bolmasyn diýip. Şeýle. Taýwanjyklaryň heýkelleri bar. Monkey, monkey, maýmyn, maýmyn. Maýmyn, horoz, doňuz we şuňa meňzeşler. Syçan. This Thai temple? Thai, Thai. Buddhist temple. Buddhist temple. In Thai. Thai, okay. Tailandlylaryň ybadathanasy. Wow, ýöne şu ybadathanany ýaman owadan ýasapdyrlar. Şeýle. Can you explain? So, haýwanlaryň zadyny each of açyklaýar. the animal, Aha, it's a sign for our the birth year. okay. So there is a 12. Yes, Yes. yes. There's Okay. a monkey. Maýmyn. Müçeler aýtýa, one minute. Müçeler aýtýa, ýyllary hany ýyl dogan näme müçeler bolýar, 12 sany bizde şolar. Okay. Monkey. Maýmyn, horoz. And rooster. Yes. And also a dog. It. Dog. And pig. Soň jojuk. Syçan. And rat. Yes. Sygyr. Cow. Yes. And Gaplaň. tiger. Towşan. Rabbit. Yes. Dragon. Dragon. Yes. Dragon. Yes, dragon. No, dragon. It's a dragon. Ah, Snake. snake. Ýylan. At And we goat. geçi. But dragon, we know dragon. Well, yeah, in our No, culture have a dragon. dragon. No dragon. We country no dragon. I don't know. Yeah. That's our culture. Huh? They believe Ah. it's a dragon. Okay, everything my country have, but dragon I don't know. Yeah, dragon. Dragonyň bardygyny bilemok, bardymy? Ýadyma düşenok şu harplykda aýdypdyk şulary welin. Ýagny. Ýadyma düşenok. Şular ýalyrak şo müçeleri zat eken goýupdyrlar bäri. Ýöne dragon ýadyma düşenok men. Şeýle bir marşrut bolup gezmäne gelýärler. So in some country like East Okay. Asia, we believe there is animal Yes. from God. Yes. That's why a dragon Yes. is here. Yes. It's because we believe animal from God. That's it. Yes. Yes. And Indonesia, Vietnam. Yeah, Yes. that's East Asia. I Yes. call all the country in East Asia, like Ah. Indonesian, Malaysia. Vietnam, Thailand, Malaysia, Singapore, Philippines. Ah. All those country believe about the dragon. Yes. Thank you so much. Bizde dragonyň ýerine balyk bar müçelerde. Bularda dragon bar ekeni. Şolar ýaly. Biziňki ýaly hatar goýluş hataram edil biziňki ýaly diňe şo taýda zat üýtgeýär. Dragon üýtgeýär. We şu wagt zada şu owadan ybadathananyň ýanyna barýas. Aňyrda ybadathana. Ah, jaňlar bar. Monday. Monday? Today? Yes. Why? Why? You don't know? Don't know. Okay. Şu gün birinji gün bizem kakyp görýäs. Näme üçindigini bilemok ýöne. Şeýle kakýarlar. Şeýle. Belki birine sorarys näme üçin diýip. Ha? What? Okay. Ah, Mart. April, April. Ýaňy ýalňyşmy bilemok. Birinji güne basykda aprel. Bu gün aprel. Bulaý. Kakdym. Näme üçin kakanymy bilemok ýöne. Şeýle. Elbetde içine girjek däl, sebäbi zat bolmasyn, sylagsyzlyk bolmasyn. Şortly geldim. Ýöne girmek isterdim, gaty owadan daşyndan görnüşi. Gaty owadan görünýär. Daşlara bir zada dakyp goýupdyrlar, näme üçindigini bilemok. Belki birine sorar. Şeýle. Şarlowa dogry gidip barýas. Şarlowuk bar eken Hatýaýda. Göräýdä diýer. Like Bali, right? Yes. Yes. Baliýe meňzeýär diýdim. Hawa diýýär. Öte Baliýe gidip görmedim-de, zat, wideolardan zatdan görýärdim. Amçy. Jeňňeliň içinden. Şular ýaly ýerde aýlanmany gowy görýän. Tebigat, tebigatyň bar ýeri şeýle gowy. Howasam gowy sebäbi. Oh wow. Careful. Gaty aşak gaýtýar. Enter. Oh, girişi bar eken. Şawlawyň suwunyň gel akyp gaýtýan ýerleri öýtýän bu-da. Yes. You tired? Tired? You? Return me, me use? Okay? Yeah. Okay. Gaýdyşyn men ulanjak diýdim. Ýadady, hiç hili keýp alyp bilmedi. Diňe bir sagatdan bäri sürýändir. Beýläk bardyk, aňryk bardyk, oň üçin men ulanjak. Gaýdyşyn. Şu wagt Şarlowyň girişine gidip barýas. Şeýle suw kirli görünýär. Ýöne göreliň, Şarlow owadandyr inşallah. Şu ýoldan gitmeli. Ha. Bärde köp ýerde Tailand dilini ulanýarlar. Köp kişem iňlisçe bilenok sebäbi galýan ýerimde-de kän bilenokdy. Bärde-de tailandça ýazýar. Malaýziýadaky ýaly däl. Ýene jeňňele geldik. Taýlanda gelibem jeňňel tapýaň diýseňizläň. Oh. Oh. Kameramyň zarýady düşdi. Ondan çeken bolsam has gowy owadan görnüşler alyp bolýardy-da. Batareýa almam gerek. Derrew diýilýär. Ha? Walk? Oh my gosh. Are you sure? Yeah. 2 hours work after? Yeah. Pay? Average 1 After? hour 46 Okay. minutes. After pay? No pay. No pay? Free. But 2 hours. Yes, from Oh here. my god. You want? I don't No. think so. You want? Coming back is 3.5 hours. My no problem, but you so far, right? Yeah. Maybe no, right? Up to you. Maybe ask. How are you? Good. How are you? It's good to Good. see you. I want to ask how far it is. Just little way. Oh, little way. Yeah, but waterfalls like only this. That's it. It's nothing. Oh, it's nothing. Yeah, it's like A small Yeah. one. oh, it's nitnoy. I- Yeah, I first time here. me too. Yeah. No problem with you? No, it's fine. Okay. Yeah. Okay. She's a YouTuber. Oh, no, no, good, good, good. But yeah, big, big, big caves. Beautiful, gorgeous. Yeah. And then, like I say, the little villages, you know, what they, Bu they call daýam the Amerikaly eken. Gezen ýerlerini aýdyp berýär. Living in the Yeah, like, you Şarlowy know, the soradyk rice welin. terraces and banana plantations, that type Gürrüň of thing. etmäni gowy görýän eken daýy. And 15 with the- minutdan bäri you know, bize like, gürrüň for berip dur. Spanish, there's several different dialects of Spanish, and then like Chinese. This now? Kiçiräk şarlok bar eken. Ony görmäne geldik. Şeýleräk görnüş. Şu wagt şol şawlawa geldik. Kiçiräk eken. Olam bökjek bolup otyr. Aňyrda zat etýärler, mangalmy bir zat bişirip otyrlar. Şeýle maýmyn ýaly çykýarlar bärik. Ýöne zat bärde bir zady halamadym. Bärini gaty erbet kirledipdirler. Şular ýaly musur zat, ýagny bir giden musurlar zatlar ýere taşlapdyrlar. Three, two, one, go! No. Böken üçin pul berýär. Gaty gowy. Howasy gaty owadan. Wow. We dönüşimiz yza gidip barýas ýaňky ýerden. Ol şaglawuk kiçiräk eken, başga ýerde bar eken. Oňa ýöremek üçin bir sagat, ýok, iki sagat ýöremeli eken. Bizem oňa gitmek islemedik, sebäbi bu gün Pukede gidip barýas. Şonuň üçin bilmedim da 2 sagat gidiş, 2 sagat geliş bolsa şäheriň içine aýlanyp ýetişmeris diýip. Bambukdan hap atylýan ýasapdyrlar. Şeýle. Ýöne bärik gara musurlar zatlar atýarlar gowy däl. Zat aýtýar Wiki aýtýar Indoneziýada-da şeýle diýýär. Köp berik musurlar atýarlar zyňýarlar diýýär. Gowy däl meň pikirimçe ýa. Tebigaty hapalaýas ýagny hapalamak. Özümiz gezýäs özümiz dem alýas soňunda gowy däl hapa atmak. Sary bet maşyn bar eken o taýda-da. Biram Tailandda şular ýaly agaçlary gördüm. Ýan-ýan şeýle-şeýle durlar. We sag bol şaglawuk. Şu wagt indi gaýdyşyny men sürýän. VK biraz dynç aldyrjak bolýan inşallah sag salym bararys barjak ýerimize. Birinji işledeýin. Nahar iýmäne barýas. Ýaňky Şalokdan gaýtdyk. Walla, motoryň bolsa gowy, her ýerine aýlanyp çykýaň bir günde göni. Men ýaman keýp alýan ara bilmedim. Beýik ulanýan motoram ýerimizi çalyşdyk. Sebäbi uly ýolda men gorkdum biraz. Ýagny yzynda oturyp wideo çekýän zat etýän. Gaty keýp aldym bu gün. Ýagny ömrümde iň gowy günleň biri diýip bilerin. Sebäbi şeýle keýp alýan bilemok. Belki duýan. Tailandda şeýle täsin gören zatlarymyň birem Tailandyň tok simlary şeýle gaty garyşyk, kellämdäki pikirler ýaly garyşyk. Şeýle nahar iýilýän ýerik geldik. Ýagny towukly köp naharlary. Towukly, towuk gözläp hälden bäri aňsamyz aşdy. Sebäbi köp ýerlerde jojuk satýarlar, jojuk iýýärler. Onuň üçin aýlanyp-aýlanyp tapdyk. Şuny sargadym, bürünç bilen towuk. Munuň bahasam 2,5 dollar zat. Ýagny 3 dollara zada bärde-de doýup bolýan eken. Şon ýalyrak. Şeýle bulam çorba, bu-da ýumurtga. Nahar iýip görýän ajykdym şeýle. Na hiç naharyň ýanyndan çörek getirmeýän ekenler. Her naharyň ýanyndanam çorba berýän eken şol baha. Ýöne çorbany soramaly. Ýaňky birinji maňa pork beripdirler, indi towuga üýtgetdik. Naharymyzy iýdik, indem zada gidip barýas. Bir sany bazarmy bir zada bar eken. Aýagymyň bäri ýanypdyr, gyzyl bolupdyr ikisem. Çyn gyzyl. Men Türkmenistana barýançam ak maral, gara maral bolup barýan. Ýüzümem eýýäm ýanyp, güneş kremini ulanýan, gün kremini ulanýan. Ýene-de şonda-da garalyp başlanymy duýýan birhili. Şeýle. Tok simleri ýene-de garyşyk. Tailanddaky tok simleri şular ýaly garyşyk, ýöne internet çaltlygy, işleýiş çaltlygy dünýäde 45-nji ýerde durýar. Zatda 18 nokat 21 megapiksel zady bar, birikme çaltlygy bar. Internet gowy işleýär. Bärde ýöne tok simlerem garym gatym. Nanymyzy iýdik şu wagt keýpimiz ýerinde energiýamyz geldi energiýa aldym biraz nan iýip gowy şeýle bilen wow giden motorlary. Düýnki gelen ýerlerimiz barlarem. Elimem ýanyp dur şeýle. Artık çok uzaklaştım evden, senden, en çok da kendimden. Close. Close? Yeah. No. Floating markete geldik. Ýöne bäri ýapyk eken. Diňe hepde soňlary açyk eken. Şeýle gämiler zatlar bar. Altybazar Açyk eken bäri, bu gün ýapyk, ýöne ýene-de geldik, göreli, belki açykdyr diýip. Şular ýaly gämi, gämiler bar. Şeýle, şular ýaly gämiler, bir giden gämi bar, owadan, gowy. Şeýle kiçijik gämiler bar. Ýaňky görkezen ýerimde floating market diýýär şu taýda. Bu gämiler nähili bolýar, nädip aýlanmaly? Şu taýlarda bir sany nahar, bir zat satyn alýaňyz. Satyn alýaňyz welin şeýle aýlaýar. Şeýle aýlaýar. Gaty gowy. Hem nahar iýýäň, hem aýlanýaň. Ýöne ýap-ýaşyl kirliräk görünýär-de, ýöne gowy deneýim bolýar. Ýagny gezelenç diýen ýaly gowy gezelenç meň pikirimçe, ýöne gynansam bu gün ýapyk eken. Haýsy günler açyk bolýar bäri? Bäşinji gün, altynjy gün bazar günleri açyk bolýar. Oň üçin eger bäri Hatýaýa gelmän düşünenler bar bolsa bärinem göz öňünde tutsunlar. Gowy ýer. Käşgä açyk bolsa bizem deňärdik, barlardyk. Daşardan şol baha nahar iýdik ýene-de bärde iýip aýlanardyk. Zyýany ýok. Belki başga wagt. Şeýle görnüşem. Şular ýaly. Şu ýerde-de bambukdan oturmak üçin oturyşlar ýasapdyrlar. Şeýle. Aňram ýaňky derýa. Sag bol floating market. Gynansagam ýapyk ekeniň. Biz indi ýene bir başga bir ýere gidip barýas. Wow. Şeýle baýdaklar köprüde owadan. We ýaňky ýeriň ýokardan görnüşi şeýle. Şular ýaly. Açyk bolsa hasam gowy bolardy-da, ýapgy eken. ญาติโยมสาธุชนคนดีผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน Ylganýan ýeri şeýle ylgamak üçin park. Bärde-de heýkel. Şeýle owadan agaçlar bar. Bir hepdede gezmedigimi bir günüň içinde gezip çykdym. Gaty kän ýerik gitdik. Durman syýahat etýäs eýläk-beýläk. Motor, motoryň hakyny berdik. Ýa näçe tölän bolsak soňuna çenli motor ödedi. Indem ýaňky ýolda görenimiz zada barýas. Heýkele barýas. Budistleriň heýkeli. Şoňa tarap barýas. Yes. Adamlar däldirän ýaly şu ýollardan ylgaýarlar, ýöreýärler. Motor bile ýaltanyp otyryn bäri gitmäne. Adamlar ýöräp çykýar, ylgap çykýar. Her ýerde gidip barýan adamlar bar. Şo taýyk çenli ylgap, ýöräp barýan ekenler. Diňe biz şu wagt motorly barýas. Gaty kynmyka diýýän men-ä. Ýa-da biz aýlanyp-aýlanyp ýörenimiz üçin ýadadyk. Ondan adamlar ylgap gelýär, bärik ýöräp gelýär. We geldik. Şeýle. Yes, do it! Heýkel şu taýda görnenok. Kameramy zarýada goýdum. Bir gezeg-ä öýde dolduryp gaýtdym, soňam ýene goýamda dolupdy. Ýene goýýan. Bu kameraň zarýady derrew dynýar. Oň üçin muňa üç sany maňa şu batareýinden başga iki sany batareý gerek. Satyn almaly. Munam belki Bangkokda satyn alaryn diýip düşünýän. Ýandym, ýandym! Şu wagt owadan, ullakan Buddizm, buddist heýkeliniň ýanyna geldik. Şeýle bir depede ýerleşýär. Ullakan, owadan. Içine girip bilemok, gynansamam. Şu bular bärlerde güller we iň gowusam gün batymyny, ondan soň şeýle şäheri synlamak üçin owadan ýer. Şeýle. Gaty owadan. We şeýle merdiwanlardan aşak düşüp, e, o taýda-da bir zat bar eken. We size görkezmek isledigim bir zat bar. E, şeýle ullakan ýerde Tailandda e, metjit bar. Şeýle. Şeýle gördüm, gaty gowy, gaty owadan. Gaty gowy. Ýagny buddist halkda metjit görmek gowy. Uzakdanam bolsa. Wiki ýadady gidesi gelenok, ýöne men gitjek diýdim welin gelýä. Gelmedi diýsem gün batymy gaty owadan bolar bärden synlamak. VK-iňem ejesi, kakasy, maşgalasy buddist eken. Buddizme ynanýarlar, ýöne özi hiç dine ynanamok diýýär. Hormat goýýas elbetde her dine. Olaram bize goýýar. Oň üçin. Bolar bolgusyz gürlemäne gerek ýok. Bir zatlaň sesi gelýär-de gorkunç. What happened bro? What happened? Gunfire. Gunfire. Intäk ölesim gelenok. Geldik diýen ýaly gaty owadan dragonlar. Wow. Gaty owadan. Very nice. So nice. Gaty gowy, gaty owadan. We bärde-de ýene bir heýkel bar. Şular ýaly. We buň owadanlygyny göräýiň-dä, gaty owadan. Chinese, right? Yeah. So this one is a legend. Mm -hmm. That's a general. Okay. One of the best general from Sampok. So in China, they believe they have three good general. The one is him. Good general? Yes, okay. good general. Okay. And the leader name is Quan Kong. Ah, okay. Okay. Yes, Quan I know. Kong. Which imperi? Which imperi? I guess Genghis Khan Imperial. Huh. The Sampokong. Okay. And some one. It's water. They pray. Water? Someone pray and give the water. Yes. Sometimes they give the alcohol. Huh. Sometimes they give alcohol from China. They put it in the white one. Ah, okay. Şular ýaly goraýjylar daşardan gelýän erbet ruhlardan goraýar, içerik girmezlikleri üçin şeýle ynanýan ekenler. Erbet ruhlardan goraýar diýip. Ýokarda-da bir sany taňry bar, ony görmäne barýas. Ýaňky gelen ýerimiz dragonyň agzyndan gaýtdyk. We şeýle gaty owadan. Wiki Buddizmiň taňrysy, ynanjy. This a female god. Okay. Female. The name is Kuan Im. Kuan Im. Name Kuan Im. Şeýle doga etýärler. Kuan Im. And have male? This female? Female. Male? Male have? Male have. Also. No, no, that's a male. No. Over there. Also female. No, that one. So the upstairs is open. This one is female, female upstairs. The upstairs. Gold one. Yes, that's the gold Male? one. That's the Male? Buddha. Male? The name is Buddha. Okay, Buddha. But Buddha. This one is a god of mercy. Yes. So the name is Dewi Kwan Im. Okay, Dewi Kwan With Im. the young. Yes. And also the general. The one to the little. That's her favorite general. The name General. is Nata. Nata. Okay. No, no female gold one. No, that's male one. Really? Yeah, really. I can I show think you. always No. this. I think Buddha got female. No. Think. It's a male, so that's why all the Buddhists is open. The one. If the female, we cannot open this. Like this, they not open Yes. anything. They put all Yes. with the clothes. Yes. Aýal Taňry, olam buddistleriň Budda we erkek Taňry eken. We biz şo taýdadyk, şo taýdan gaýtdyk şeýle bärini görmäne we gün batymy şeýle owadan bärde şular ýaly. Şeýle doga etýärler, doga etmäne gelipdirler. Şular ýaly ynançlary. Jaňlar bar, kakýarlar. Taýda-da müçeler bar. Öýtýän. Şeýle. Doga etýärler we şular ýaly üç gezek ondan soňam urýarlar jaňa. Doga edenlerinden soň üç gezek. Coming from Indonesia. Okay. Uh, 2006, Uh-huh. June 22. Ah. Okay. Okay. So this one is 2011. Yes. 7 7. Ah, old, very old, right? It's the same. Ah. Bul oturgyçlary diýä, hani e, şu ýüzündäki ýazylan okap bilemokda adamlar bärik gurban beripdir, bagyş edipdir bärik, ýasadypdyrlar. Bärde Indoneziýadan biri Pank Sin Kong adynda birem bul oturgyjy bärik neme edipdir, e, bagyş edipdir, gurban beripdir. Şol şo taryhda 2006-njy ýylda şeýle şular ýaly e, we ýokarda gören jaňymyz jaňymyzam biri gurban beripdir. Şo taýy ýasadypdyr biri. Hälden bäri şony düşündirjek bolýar, men düşünmändirin. Ine bärde-de oturgyçlar bar, adamlar oturmaklary üçin. This one is Eh, 2025 yes. January uh, February 9. Aýnen. Şu ýylyň içinde biri sowgat beripdir. That's from Singapore. Aa, Singapurdan biri 2023. bagyş edipdir oturgyjy. I think the family is the same, Aha. the name of family, Yes. but the name of person is Aa, different. maybe, maybe. Şo maşgaladan adamlar bagyş berip bilendir diýä. Üçüsem şo maşgaladandyr belki diýä. Sebäbi şol bir taryhda o taýlarda-da ýene bir giden oturgyçlar bar. Gurban berýärler biziňki ýaly. We şu wagt yza gaýdyp barýas. Garaňky bolup gitdi. Bizem gün batymyny görmek üçin biraz garaşdyk, wideo çekdik. Gün batymam gaty owadan görüp bolýan eken o taýda. Hälki gelen ýerimiz. Şäheriň görnüşi owadan. Şeýle bärdenem biraz görünýär. Adamlar ýene ýöräp barýar yzyna. Belki agşam spor, spordy ýaly bir zat. Motory ýaňy tabşyrdyk, yzyna tabşyrdyk we beren wagtyň motory benzinini dolduryp bermeli eken. Oňam benzini bu gün aýlananymyz bir giden ýerik aýlandyk. Näçe çykdy? Üç dollar ýaly bir zat tutdy benzini we jemi motory arenda alanymyz, onsoň benzin dolduranymyzam bile hemmesi bile zat boldy. On, on bir dollar boldy benzini bilen hem motory arenda alanymyz bilen 11 boldy. Onam iki kişi bolup bölüşýäs, 6 dollar zat bolýar. 5 dollar, 5 dollar 50 sent zat bolýar. Meň pikirimçe gowy, ýagny beýleki Bangkoga görä zada görä gymmadrak bolup biler Indoneziýa görä, ýöne obşam Hatýaý şäheri biraz gymmadrak eken. Men biraz gymmadrak gördüm, sebäbi oteliň özüne-de 9 dollar berdik. Bu gün nesip bolsa 9.30-da Phukete gidip barýan. Oň wideosyny indiki bölümde görkezmekçi. Phuketde-de bir gaty kän galmak islämok, sebäbi gymmat ýer. Bangkoga geçmegem ahmal. Entek.